Salam dostlar görşüňiz ýaly TKMJ ýene-de siz bilen dostlar bu gün hem müşderilerimiz geldi hoş geldiler bu arada garşy aldyk müşderilerimizi oba nesip edenden ertirden başlap dokumentasiýa işlerini edýäs nesip bolsa dostlar nähili geldi nähili derejede geldi öwreneliň dostlar hoş geldiňiz Sag bol sag bol size-de köp hoş geldiňiz Oňat Hudaýa şükür gaty gowy TKM Visa kompaniýasyna köp köp sag bolsun aýdýas ine şu adam bilen gelip nesip edenem ofisde otyr inşallah sag bol. Ana bu gün nesip edenden Allajan TKM Visa kompaniýasynyň kömegi bilen Polşa döwletiniň Katowice şäherine geldik. Köp köp sag bolsun. Bizem sag bolsun aýdýas. TKM Visa başwurdyk, wizamyz çykdy, işimde üstünlik. Sag boluň, sag boluň. TKM Visa sag bolsun aýtýan, ine wizamyzy aldyk. Katowice şäherinde ine döwletli otyr, sag boluň. TKM Visa kompaniýasyna sag bolsun aýdýan. Ine Polşa döwletine bir ýyllyk iş wizasyny aldyk. Hyzmat eden oglanlara köp köp sag bolsun aýdýan. Sag boluň, Alla ýarkasyn. Biz hem size sag bolsun aýdýas dostlar bize ynananyňyz üçin. Dostlar görşüňiz ýaly biz işimize dowam etýäs hiç hili durmak ýok. Düşünýän şu wagt gaty oçurt meselesi bar ýa bolmasa başga meseleler bar birazjyk garaşýaňyz ýöne işiň soňunda biz işimizi berjaý etýäs we bitirýäs dostlar. Onda näme siz hem okuwa Ýewropa Amerika okuw ýa-da işe gelmek isleseňiz TKM Visa bize ýüz tutup bilersiňiz. Görüşýänçäk hoş sag boluň.